9-njy maýda 2-nji jahan uruşynyň tamamlanmagynyň 79-njy ýyl dönüminde Moskwadaky harby parada gatnaşan Türkmenistanyň prezidenti döşüne Rus ýolbaşçysynyň käli Georgiy lentasyny dakanyp çykdy. Şol gün Türkmen paýtagtynda ortaýatyň harby patriotik propagandasynyň bir bölegi bolan Besmertni polk ölmez ýetmez goşun atly ýöriş geçirildi. Emma vilayetlerde Georgiy lentasyny dakanan adamlara batyş edildi. Aşgabatly siýasy bilermenler Türkmen rejiminiň ýeňiş bayramy baradaky gapmagarşylykly siýasaty barada pikirlerini paýlaşdy. Besmertni polk ýörişi Aşgabatdaky Türkmen Rus mektebi tarapyndan geçirilen bolsa da ulular we çağalar portretleri götürüp şäheriň köçesinden geçdi. Sosial ulgamlarda peýda bolan videolarda ýağışly howada birnäçe ýüz adamyň etatan çağalaryň suw üçin köçeden geçip barýanlygyny görmek mümkin. Ortaýatyň harby patriotik propagandasynyň bölegi hasaplanýan Besmertni polk ýörişini geçmişde geçiren käbir beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary şol bu aksiýany ortaýatyň Ukrainada alyp barýan uruşynyň fonunda ýatyrdy. Türkmen häkimetleri bir tarapdan bu aksiýany resmi taýdan geçirmeselerde başga bir tarapdan ortaýatyň elçihanasynyň howandarlygyndaky Türkmen Rus mektebine ruhsat berdi. Aşgabatly siýasy bilermen Kümüş Bayraýew Besmertni polk ýörişiniň şu ýylky geçirilişine baha berip Türkmen häkimetleri özlerini bu taryhy wakadan daşlaşdyrýar, jemgyýetiň hem ýatlamak mümkinçiligini çäklendirýär diýip pikir edýär. Ölmez ýetmez polk ýörişini Türkmen Rus mektebiniň diwardyň aňyrsynda geçirmek häkimetleriň urusda ölenleriň we veteranlaryň hatyrasyna hormat goýmakda we ýatlamakda türkmenler üçin ähli ret edýändigi görkezýär we bu däwi ortaýat bilen iltestirip jemgyýetiň wepat bolan türkmenistanlylary ýatda saklamagy bilen baglanşdyrmaýar. Dip sinçaýdar. Bu aralykda prezident Serdar Berdimuhammedow 9-njy maýda Moskwada geçirilen harby parada gatnaşdy. 1941-45-nji ýyllardaky beýik watançylyk uruşundaky ýeňişiň 79-njy ýyllygyna bagyşlanan dawara Türkmen prezidentiniň gatnaşmak planlary barada Türkmenistanyň döwlet medeniýetinde habar berilmendi. Muny Kremliň medeniýet gullugy ma'lum etdi. Türkmen prezidenti ortaýatdaky çara gatnaşanda beýleki postsovet liderlerinden tapawutlykda döşüne Georgiy lentasyny dakanyp çykdy. Georgiy lentalaryny ozalky Sovet respublikalarynyň köpüsinde ortaýatyň agresiýasyny we imperialistik siýasatyny ýada salýan nişan hökmünde garalýar. Bu aralykda Türkmenistanyň içinde Georgiy lentalary gadagan edildi. Türkmenawatda 9-njy maý bayramçylygynyň şanyna döşüne Georgiy lentasyny dakananlar batyrşa sedebar boldy. Azatlyň habarçylaryna görä şäheriň merkezinde raýat eşigindäki erkek adamlar köçede durup döşünde Georgiy lentasy bolanlary ýanyna gödek çağırıp lentalary aýyrmagy talep edipdir. Şeýle ýagdaý Liwap vilayatynyň beýleki ýerlerinde hem bolup 9-njy maý bayramçylygy münasibetli Georgiy lentasyny dakanan adamlar iş we okuw ýerleriniň administrasiýalary tarapyndan lentalary aýyrmaga mejbur edilipdir. Liwaply ýaşuly mektep muallimi özüniň Georgiy lentasyny uruşda wepat bolanlaryň hatyrasyna dakananlygyny düşündirýär. Bugün bayramçylyk uruşda wepat bolanlaryň hatyrasyna, ýeňişiň hatyrasyna diýip lentany dakanyp işe bardym. Mektebe giren adamy müdiriň kabinetine çağırdylar. Muallim ýakasynyňky orsun lentasyny aýraýsaňyz, türkmençiligi gelişýän zat därlidi. Dip Liwaply muallim gurrun berdi. Türkmenawat şäheriniň bir ýaşaýjysy daňdan awtologly ýolda gidip barýarka polisiýanyň ýol gözekçilik gullugy tarapyndan saklanyp, ulagynyň öň aýnasynyň içinden ýapyşdyrylan Georgiy lentasy we "Spasiba dedu za pobedu" ýagny ýeňiş üçin atam sag bolsun diýen orsça ýazylan ýazgysy üçin jerime tölemeli bolupdyr. Agam munyň goşmaçy enjama girýär bolanok barda jerimeňi töle diýip sürüji polisiýa işgärni çetirledi. Türkmenawat şäher häkimligindäki çeşme Georgiy lentasyny dakanmak gadagançylygy merkezden gelen resmi buyruk bagly diýdi. Berdimuhammedow Georgiy lentasyny Rus basybalçylaryň nişany hökmünde kabul edýärmiş diýip çeşmeýdär. Türkmen häkimetleri ortaýatyň Georgiy lentasy we Besmertni polk ýörişi ýaly tejribeleri barada hiç wagtda resmi pozisiýasyny ma'lum etmendi. Aşgabatly Tinçe Serdar Aytakow Türkmen ýolbaşçylary üçin ýeňiş gününiň goşa manysy bar diýip pikir edýär. Ýeňiş güni türkmen häkimetleri üçin goşa many berýär. Aslynda ol resmi derejede diňe ýatlama seneleri kategoriýasyna geçirildi. Diňiş güni däl. Bu häkimetleriň adaty raýat umuman jemgyýet üçin onu bellemegi söziň dogry manysyna ret edenligini aňladýar. Ýöneki adamlar üçin bu adaty günnelik iş güni bolup galdy. Beýleki tarapdan häkimetler ýeňiş gününe gatnaşanlyklaryny görkezmeli. Sebäbi bu Berdimuhammedow dinastiýasynyň guran kultunyň aýrylmaz bir bölegi bolup olary öz maşgalasynyň urugynyň harby hereketleri we ýeňişe gatnaşanlygyny görkezmäge mümkinçilik berýär. Maşgalanyň ýazgylaryny häzirki prezidentiň garra tösüp Berdimuhammed Annaýewiň 2-nji jahan uruşyna gatnaşmagyndan başga hiç ýyl harby edermenlik ýok. Munyň özü Berdimuhammedowyň özüni alyp barşynyň iki ýüzlüligini görkezýär. Dip Serdar Aytakow aýdýar.
Türkmen döwleti şu ýyl aýatda diýeri galan sanlyca uruş veteranlaryna 200 manat pul sowgady bilen ýatlady. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylar tarapyndan veteranlary kemsetmek hökmünde kabul edilen 200 manatlyk prezidentlik sowgady döwlet kursy boýunça $57, Garabadar kursy boýunça $10 çemesi pula barabar. Türkmen ýolbaşçysy öz veteranlaryna $1,000 ming sowgat beren beýleki Merkezi Aziýa goňşularyndan ýene-de tapawutlandy. Türkmen ýolbaşçylarynyň ýeňiş gününe garaýşy ýakyn geçmişde birnäçe gedek ütkäpdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti beýik watançylyk uruşy jümlesini 2018-nji ýylda 5 ýyl ara kesmeden soň gaýtadan ulanyp başlapdy. 2013-nji ýylda bu soňky 5 ýylyň dowamında bu sene Türkmen medeniýetinde diňe 1941-nji 45-nji ýyllarda bolan uruş diýilip agdalýardy. 2020-nji ýylda global pandemiýa döwründe Türkmenistan birden öz taryhynda ilkinji gedek 9-njy may gününi harby parat bilen belledi. Ortadan şulky harby parady ýurdun 2022-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy başlan giňişliğin urşunyň fonunda Moskwanyň global ýazgyryş we sanksiýalar sebäpli üzgünleşdirilen wagtynda geçirilýär. Ortadan Ukrainadaky agresiýasyndan soň 9-njy maýda Gyzyl meýdançyda bellenýän ýeňiş dabaralarına gatnaşmak isleýän daşary ýurtly mehmanlar, görnükli adamlar görnetin adaldy. Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrawynyň buğday ekilen meýdanlaryny peşik guýruk basýar. Süleýaly haşalotlar köpülýär. Oba hojalyk hünärmenleri bu ýagdaýy ýydyk işçileriň üpçünçligi bilen bagly problemalar, şeýle-de ekrançylyk meýdanlaryna ekin çalşygynyň öz wagtyny geçirilmezligi bilen baglanşdyrýarlar. Etrawyň arkaç geňişliginiň tuutly goç geňişliginiň zaw obalaryny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan gallaç kärençler özleriniň ekrançylyk meýdanlaryna peşik guýruk ötümliginiň köpelenigini aýdýarlar. Buğday meýdanlaryny gözümizin öňünde pişik guýruk basýar. Ata-babalarymyz şeýle haşalotlara sülekem diýipdirler. Diýip bir kärene Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Peşik guýruk däneler maşgalasyna degişli ýasy uzun ýaprakly ötümliginiň bir görnüşi bolup esasan mes toprakly ýerlerde ýabany ösýär we haşalot hasaplanýar. Süle hem köplenç buğday ekilýän meýdanlarda giň ýaýraýan haşalot bolup güýdük buğdaýy uly ziýan ýetirýär. Türkmen medeniýetine görä şunlar Balkan welaýatynyň buğday ekilen meýdanlaryny ýydy ösüş tuğuny tutmak işleri dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary şunlar etrawyň buğday meýdanlaryny haşalotlardan araşdyrmak işleriniň ýaýwanlandyrylýanlygyny, ýüzlerçe büdjet işgäriniň mejburi zähmete çekilýänligini habar berýärler. Käbir buğday meýdanlaryny tas tutuşlugyna denýäli pişik guýruk basypdyr. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Bir ýerli agronom buğday meýdanlaryny bu ötümligiň köpelmegini, ekrançylyk meýdanlaryny ekin çalşygynyň öz wagtyny geçirilmezligi bilen baglanşdyrýar. Ekrançylyk meýdanlaryna ýyllar boýy bir ekiniň ekilmegi ol ýerlerde ýabany pişik guýruk ötümliginiň ösüp örňemegine getirýär. Pişik guýruk basan meýdanlarda ösüp ýetişen buğdaýyň hili üýtgeýär. Ol çowdar diýsen çowdar däl. Malimine de yaramayan bir ösümlük bolup ýetişýär. Diýip Gyzlarbatda bir agronom Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň her ýyl döwlet tapşyrygy esasyna ýüzlerçe ming hektarlyk ekrançylyk meýdanlary gowaça we buğday ösdürip ýetişdirmek üçin bölünip berilýär. Ekrançylyk meýdanlaryny diňe gowaça ýa-da buğday bilen ýadatman başga ekinler bilen çalışmak zerur bolup durýar. Ýöne şeýle teklipleri häkimlere de aýdyp bolmaýar. Ek diýerler ekýär. Bu ýagdaýlar boýunça agronomlar bilen maslahatlaşyp netije çykarsalar il gün üçin hem döwlet üçin hem gowy bolardy. Bu ýagdaýlary häzir hem özüni hem ekrançylyk meýdanlaryny arlamaga çalışýan hökümetimi de düşündirmek kyn. Netijede yerli buğdaýdan öndürilýän unyň hem hili pete gaçdy. Ügedilýän buğdaýyň köp bölegi kepege urilýär. Diýip ýerli agronom gurrun berdi. Türkmen Nökot News neşri ýaňy ýakynda Mar welaýatynyň buğday meýdanlaryny hem peşik guýruk ýabany ösümliginiň köpelýänligini habar berdi. Daýhanlar peşik guýruk haşalotyna garşy gerbisitleri satyn almagy maliýe mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Neşriň maglumatlaryna görä ýerli resmiler bu sebäpde 2023-nji ýylda peşik guýruk haşalotyna garşy göreşmek boýunça ýürüýte ýygnak hem geçiripdirler. Ýöne bu ýygnakda garlaç kärençlere degerli maslahatlar berilmändir. Kärençlere gerbisit gerek, daýhan birleşikleri gerbisit bilen üpçün edip bilmeýär diýip neşir öz çeşmelerini sitirleýär. Azatlyk radiosy Balkan welaýatynyň ekrançylyk meýdanlaryna peşik guýruk, süleýaly haşalotlaryň köpelmegi bilen bagly meseleler boýunça welaýet häkimliginden tesbir alyp bilmedi. 2023-nji ýylyň güýdüne Türkmenistan boýunça 690 000 hektar meýdana güýdük buğday ekildi. Hasyl öňümizdäki tomuz aýlaryna ýygnalar.
Gürcistanın İçeri İşleri Ministerligi 8-nji maýda giýişlik paýtaxt Tbiliside daşaryurt agentleri diýilen kanun taslama garşy geçirilen ýürüýüşiň dowamında 3 protestçi sol tanda opozisiýon bir siýasatçy edilen hüjüm bilen baglylykda deriňewiň açylandygyny ma'lum etdi. 9-njy maýda İçeri İşleri Ministri Vahtan Komelaruýynyň beren maglumatyna görä, näwelli şahslar daşarat nysklary boýunça hünärmen Giya Jeparidze, aktivist Lasha Givaninidze ve Milli Hareket Opozisiýa Partiýasynyň agzasy Dmitri Çkavaniýa hüjüm edipdirler. Ol hadisanyň dogry deriňeljekdigini aýtdy, şeýle de hüjümleriň ähli görnüşlerini ýazgar ýandygyny belledi. Hüjüm boldy, gynansak da onda adamlar yaralandy diýip ministr aýtdy. Bu ağırlıkta 9-njy maýda polisiýa daşaryurt agentleri kanunyna garşy geçirilen ýuristleri gatnaşan 6 adamyň jemgyýetçilik asudylygyny bozandygy üçin diýilen aýplamalar etasynda saklanandygyny habar berdi. Tbilisiniň polisiýasynyň maglumatyna görä, bu 6 adam kanun goraýjy işgärlere hüjüm etmekde we şahsy emläge ziýan ýetirmekde aýplanýar. Teklif edilen daşaryurt agentleri kanunyna garşy çykan adamlaryň Russiýada Moskwanyň başgaça pikirleri basyp ýatyrmak üçin ulanan repressiv kanunlaryndan ilham almakda aýplamagy bilen Gürcistan bir näçe hepde bäri paýtagty çaýkan protestlere gaplandy. Polisiýa protestçilary bir görnüşde dargadyp sol sanda rezin oklary ulandy. Hökümet rezin oklary ulanandygyny reddetdi. Emma ençime protestçi şu görnüşde hüjümlere çalymdys ýara izlerini görkezdiler. 8-nji maýdaky soňky protest şäherleri Gürcistanyň ençime şäherinde geçirildi. Mundan bir gün öň Tbilisidaky protestler gazaplalyk bilen basylyp ýatyrylan bolsa, Zugdidi, Kutaisi we Gori şäherlerindäki protestler degişlilikde atudylykda geçdi. Gürrüňe ýan kanun taslamasy egerde kabul edilse, öz maliýe serişçileriniň 20%-inden gowragyny daşaryurtlardan alýan guramalardan daşaryurt täsirleri hükmünde hasaba alınmagyny talap eder. Kanun taslamasyna garşy çykýanlar onuň durmuşa geçirilmeginiň ýurdun Ýewropa Birleşigine agza bolmak ugrundaky tagallalaryna hökm salýandygyny duýdurýarlar. Gürcistanyň hökümeti kanunyň Ýewropa Birleşiginiň standartlaryna gabat gelýändigini aýdyp, munyň aýdynlygy artdyrmagy we ziýanyny daşaryurtyň täsirinden gorunmagy gönükdirilendigini nykdaýar. Emma 9-njy maýda adam hukuklaryna gözegçiligi ýani Human Rights Watch guramasy bu öňe sürmäni reddedip, munyň ýurtdaky fundamental hukuklary hökm salýandygyny aýtdy. Bu taslama boýunça parlamentdaky 3-nji we soňky dinlensik 13-nji maýda geçmeli.